Gepleýär Azatlyk radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şuň 2014-nji ýylyň 24-nji dekabry hepdeniň çarşembe güni Pragadaky studiýada siz bilen men Sahra. Şuň Habarlar gündeligi programmamyzyň esasy böleginde. Halkara ýarag söwdasyny düzgünleşdirýän möhüm ulalaşyk 24-nji dekabrdan başlap güýje girdi. Bu barada taýýarlan maglumatymyzy Onun ýylda 85 milliard dolar möçberde maliýe seriştelerini dolandyrjakdygy çak edilýär. Türkmenistanda soňky aýlarda käbir hususy telekeçileriň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary barada taýýarlan raportymyzy şu ýylyň dowamyna awtolog hyzmaty bilen bagly hem bir näçe gadançylyklar girildi. Ve bu ýagdaýyň ykdysadyýete ýetirip biljek täsirleri barada ykdysadyýetçi bilen geçiren söhbetdeşligimizi Любая монополия, в том числе и государственная, это, как правило, история про будущие кризисы. Şeýlede Balkan welaýatynyň Gumdag şäherçesinde sosial meselelere ýeterlik derejede üns berilmeýändigini aýdýan yerli ýaşaýjynyň berjek gürüňlerini adasrak adamlar otyrly da gatdaşdaky benleri gazar bilen ok, toktar bilen ok. Ve beýlik maglumatlar eşdireriz. Habarlar gündeligi programmamyzyň esasy bölegine geçmeden ozal günüň täzelikleri bilen tanışalım. Halkara ýarag söwdasyny düzgünleşdirýän möhüm ulalaşyk 24-nji dekabrdan başlap güýje girdi. Bu şertnama ýarag söwdasyny halkara derejesinde düzgünleşdirýän ilkinji resmi namadyr. Gürüngi diýen şertnama jemi 130 döwlet gol goýup olaryň 60 sansy onu ikrar etdi. Şol ýurtlaryň arasynda dünýäniň 3 tany iri ýarag eksportýorlary Germaniýa, Fransiýa we Britaniýa bar. Birleşen Ştatlar we Israil gürüngi diýen şertnama gol goýdular, emma onu ikrar etmediler. Russiýa, Hytaý, Hindistan we Pakistan ýaly dünýäniň iri ýarag öndürji beýleki ýurtlary şertnama gol goýmadylar. Şol bir wagtyň özünde bu şertnama kiçi tapançalardan başlap tanklar we hüjüm edici dukçorlar ýaly adaty ýaraglaryň serhedary geçirilişini hem düzgünleşdirýär. Iran paýtagty Bagdadyň goloýunda janynyň geçen bombaçy hökümete tarapdar sünni ýaragly toporyň arasynda özüni partlatdy. Bu hüjümyň netijesinde 20 adam helak boldy. 24-nji dekabrda edilen hüjümde ölenleriň arasynda sünni ýaraglylar we Irakly eskerler bar. Şol bir wagtyň özünde wakanyň netijesinde başga-da 14 adam ýaralandy. Wakanyň bolan pursada hökümetiň tarapyndan çykyş edýän ýaraglylar öz aýlyk haklaryny almak üçin Madaýyn şäherçesindäki harby bazada ýygnanypdyrlar. Sahwa ýa-da oýanyş geňeşi diýen at bilen tanalýan ýaragly toporlar hökümete tarapdar sünni ýaraglylardan düzülenler. Ukrainanyň hökümet güýçleri bilen ortpara separatistleriň arasyndaky konfliktiň soňuna ýetmäge gönüktirilen parahatçylyk gepleşikleri 24-nji dekabrda täzeden maslahat edilýär. Belarusyň paýtagty Minskde geçirilen gepleşikleri Ukrainanyň, Russiýanyň we ortpara separatistleriň hemde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň wekilleri gatnaşýarlar. Bu baradaky ikinji duşyk 26-njy dekabrda geçirilýär. Sentýabr aýynda Minskde geçirilen soňky gepleşiklerde okatyşy betetmek barada ulalaşyk gol goýulyp giňişleýin parahatçylyk şertnamalary düzgünleşdirilipdi. Pakistanyň syýasy we harby liderleri terrorçylyga garşy görüşmeň täze milli hereket planyny jemlemek üçin duşdular. 24-nji dekabrda Islamabadda premier minister Nawaz Şerif syýasy partiýalaryň hemde ýurdun armiýasynyň we aňtogullygynyň ýolbaşçylaryny maslahata çağırdy. Bu maslahat ýurdun Peşawar şäherindäki mektepde edilen gyrgynçylykda 136 mektep okuwçysynyň öldürilmeginden bir hepde soň geçirilýär. Duşuň başynda Şerif gatnaşjylara ýüzlenip bir kararlary kabul etmeň wagty geldi diýdi. Islam döwleti atly toporyň söwüşçileri Siriýada Birleşen Ştatlaryň liderligindäki koalisiýa deýişli diýilip ynanylýan uruş uçuryny urup aşağı kaçyrdy. Bu barada synçy topor habar berýär. Düýbi Britaniýada ýerleşen Siriýanyň adam hukuklary boýunça synçy toporynyň berýän maglumatyna görä, uçur 24-nji dekabrda Rakka şäheriniň goloýunda urulyp aşağı kaçyrylypdyr. Rakka şäheri Islam döwleti atly toporyň Siriýanyň Demirady günnorunda öz-özüni ikrar eden paýtagtydyr. Synçy toporyň maglumatyna urulyp aşağı kaçyrylan uruş uçurynyň Birleşen Ştatlaryň liderligindäki koalisiýa deýişlidi gaýdylýar. Şeýlede maglumatda uçurdaky ara pilotyň ele salynandygy bellenýär. Rakka media merkezi atly beýleki bir synçy toporyň maglumatyna pilotyň Ýordaniýalydygy öňe sürilýär. Sentýabr aýynda Birleşen Ştatlar we onuň Arap ýaranlary Islam döwleti atly toporyň söwüşçilerine garşy howa darbalaryny başladypdy.
Ýewropa Birleşigi Islamabadyň ölüm cezasynyň moratoriýasyny, ýagny ýerine ýetirilmesizligini aýyrmak baradaky kararyny ýazdyryp, onuň derhal gaýtadan dikeldilmegini talap etdi. Ýewropa Birleşiginiň 24 dekabrda ýaýradan beýanatyny biz terrorçylyga garşy görüşde ölüm cezasynyň täsirli guraldygyna ynanmaýar diýilýär. Geçen hepde Pakistan terrorizm bilen ilteşikli jinaýatlary girdilen ölüm cezasynyň moratoriýasyny, ýagny ýerine ýetirilmesizliginiň aýrylandygyny öňlan eden soň ýurtda 6 tutsuk atylyp öldürildi. Pakistan bu baradaky karary Taliban hereketi ýurdun Peşawar şäherindäki mektebeden hüjümünden bir gün soň ma'lum edipdi. Şol hüjümde jemi 148 adam, şol sany 136 çağa helak bolupdy. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatym käbir möhüm habarlar bilen tanışylaňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sähra. Saatlary kesmeden soň habarlar günüňi programmamyzyň esasy bölümine geçýäs. Hormatly dinleýijiler, ýa habarlarda embelläp geçişmi diýýärler halkara ýarag söwdasyny düzgünleşdirýän möhüm ulalaşyk 24 dekabrdan başlap güýje girdi. Bu şertnama ýarag söwdasyny halkara derejesinde düzgünleşdirýän ilkinji resmi namadyr. Bu barada kärdeşim gözeliň taýýarlan giňişlik maglumatyny dinläliň. Global derejede ýarag söwdasyny düzgünleşdirýän wajyp kanun güýje girdi. Ýarag söwdasy boýunça täze kanun ýarag satma ugrundaky ilkinji global düzgünnamasy bolar we onuň ýylda 85 milliard dollar möçberde maliýe seriştelerini dolandyrjakdygy çak edilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moonyň beýannamasynda ulalaşyk global ýarag söwdasyna jogapkärçiligi, hasawat bermekligi we açyklygy aralaşdyrmak boýunça köpçüliklerin tägallarlarymyzyň täze bir tapgyrynyň başlanmagyny aňladýar diýilip bellenýär. Netijede bu harby konfliktin we zorlukdan ejir çeken regionlara ýarag satylmagynyň ýa berilmeginiň öňüni almak arkaly adamlaryň jebir çekmegini azaltmak boýunça köpçüliklerin taýýarlygymyzyň subutnamasydyr diýip Ban Ki-moon belledi. Şeýle ol ekli ýurtlary bu ulalaşyga gaýra goýulmazdan goşulmagy çağırdy. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça baş komissary Zayed Raad Al-Hussein ulalaşygy makullap onuň yaraglaryň zulüm etmek we adam hukuklaryny depelemek boýunça beýleki hereketler üçin ulanylyp bilinmeginiň soňuna çykylmagyna şert döredýänligini belledi. Muňa garamazdan kampaniýa gatnaşýanlar ulalaşygy durmuşa geçirme ugrunda entek köp işin edilmelidigini aýdýarlar. Gatnaşyjy döwletleriň ilkinji sammiti 2015-nji ýylyň sentýabr aýynda geçiriler. Ulalaşyk adaty yaraglaryň şol sanda uly bolmadyk ok yaraglaryndan başlap tanklaryň hem hüjüm edici dikoçarlaryň serhedary söwdasyny düzgünleşdirýär. Ulalaşyk döwletlerden ýarag söwdasyna degişli şertnamalara gaýtadan garamagy talap edýär we olaryň ýaragyň adam hukuklaryna hem humanitar kanunlara garşy we terrorizm bilen guramaçylykly jinaýat üçin ulanylmajagyny öpçün etmegi talap edýär. Şeýle-de ulalaşyk ýarag söwdasyny harby jinaýatçylyklary we genotsidde mümkinçilik döredýän ýagdaýlarda qadagan edýär. Ulalaşygy gol çeken 130 ýurtdan 60-y ony tasdiklady. Olaryň arasynda dünýäniň iň iri ýarag söwdagärleri Germaniýa, Fransiýa we Britaniýa bar. Birleşen Ştatlar we Israil ulalaşyga diňe gol çekdiler. Ýarag satýan iri ýurtlaryň ýene bir näçe şol sanda Orsiýet, Hytaý, Hindistan we Pakistan ulalaşyga gol çekmediler. Kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketek radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar gündelik programmamyzda Türkmenistanda değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Soňky ýyllarda Türkmenistanda hususy telekeçilere döwlet tarapyndan goldaw berilýändigi, olary yeňillikli karylary bermek meseleleri barada maslahat edilýändigi barada resmi metbuatda wagtal nygtalýar. Şol bir wagtyň özünde soňky aýlarda paýtaxt Aşgabatdaky hususy telekeçileriň ençemesiniň dürli gadanlyklar bilen ýüzey dolýandygy habar berilýär. Hususy telekeçileriň käbirleriniň ýüzey dolýan şol gadanlyklary we çäklendirmeler barada Aşgabatdaky habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinläliň.
Ýurdun hökümet ýygnaklaryna hususy telekeçiligi ösdürmek uğruna köp tagalla edilýändir ýygyderliğini ýytalýar. Dekabrın 19-na geçen hökümet maslahatynda hem bu bardaýdyly. Şol ýygnakda prezident Bermuhamedow hususy telekeçiligi mundan beýlekde gollamak boýunça hem netijeli işlerin geçirilmeginiň wajypdygyny bellädi. Emma häkimetleriň bu urdaky edýän çykyşlary bilen bir hatarda şu ýylyň dowamında ýurdun hususiýetçileri resmiýlerin girden dürli çäklendirmeleri bilen hem ýüzbe-ýüz bollar. Gelin şeýle adaňçylyklaryň käbirlerini ýatlap geçirýän. Eýam şuýnyň başynda ýagny 2014-nji ýylyň fevral aýyna paýtagtyň kommersiýa dükanlarynyň saat 23:00-a çyn işlemegi gadagan edildi. Şol düzgüne görä indi kommersiýa dükanlary diňe saat 22:00-a çyn işläp bilýärler. Şeýle fevral aýyna Aşgabatyň azyk önümlerini satýan käbir döwlet we hususy elçiliginiň dükanlaryna barlak işler geçirildi. Bu barlaklaryň başlanmagyna näme sebäp bolanlygy hakda resmi çeşmelerde hiç maglumat berilmedi. Emma onuň netijesinde paýtagtdakylar ýok görnüşli kommersiýa dükanlaryň ähli ýapyldy. Ýoksa bu dükanlaryň köpsi häkimetleri öň talap edişleri ýaly ak plastik materiallaryň gurulanlar ýoklardy. Kommersiýa dükanlaryň bir paýtagtda däl ise onuň golaýnaky owalardy. Şol sanyna gypşak bizmen ýaly ilatly punktlarda da ýapyldy. Ýylyň maý aýyna orta paýtagtyň bedew ýaşaýyş massiwindaky guruluşyk materiallar satylýan dükanlaryň ähli ýapyldy. Bu söwdany kodlaryny ýapmak barada maý aýynyň başlaryna tapşyryk berilipdir. Satyjylar ýerli häkimlik tarapyndan görülen bu şäheriniň ýaşaýyş jaýlaryna dukan açmagy ruhsat edilmeýändigi bilen düşündirilýändigini, emma özlerine şeýle söwdany kodlarynyň işlemegine resmi ruhsatnamalarynyň badyny aýdýarlar. Häzirim bu ýerdäki guruluş haritler dukanlar ýapykdyr. Olaryň käbirleriniň gapysy kerpiç bilen örilip ýöýte beklenen. Ýylyň sentyabr aýyna orta paýtagtyň içinden geçýän demir ýoldan gaýradaky hususy dükanlar ýapyldy. Yerli häkimetleriň wekilleri bu ýerdäki hususy bir gatly ýaşaýyş jaýlarynyň köçe tarapyna otoglaryna ýa-da şol jaýlaryň howlullaryna açylan hususy dükanlaryň ýapylmagyny talap edip ýürüýte aýlanyp çykypdyrlar. Oktyabr aýyna orta paýtagtyň parahat 1, 2, 3, 4 mikroraýonlaryna 100den hem köp kommersiýa dükanlar ýapyldy. Parahat mikroraýonynyň köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýerdeminlerine ýa-da ýarym ýerdeminlerine ýerleşýän bu dükanlaryň ählisinde dänýäli söwda işlerini alyp barmak üçin zerur dokumentleri bar. Emma mugaramazdan köpetde aýtanyň polisiýa işgärleri bu mikroraýonlaryň dükanlara aýlanyp olaryň gapylaryny möhürläp ýapyşdyryp çykdylar. Dogry, bir näçe ýyldan soň bu dükanlar ýangadan açyldy. Emma olaryň ilki näme üçin ýapylanlygy belli bolmaňaly. Şu ýylyň dowamyna awtolog we awtolog hyzmaty bilen bagly hem bir näçe gadaňçylyklar girildi. Maý aýynyň başynda Aşgabat bilen Gökde paralyňlaky owalara gatnaýan hususy mikroawtobus taxsylaryň gatnawy ýatyrly. Şäheriň daşyna gatnaýan hususy mikroawtobuslar bilen birlikde Aşgabatyň öz içinde gatnaýan 10-njy, 13-njy, 22-nji, 32-nji marşrutlar boýunça hereket edýän hususy taksi mikroawtobuslaryň gatnawy hem ýatyrly. Bundan başga da mundan öňki ýerden gadagançylyklaryň käbirleri hem dowam edýär. 2012-13-nji ýyllarda hökümet tarapyndan et söwdasyna girilen gadagançylyklar häzirem dowam edýär. Ma'lum bolýar, häkimetler eliniň 1 kilogramyň bahasyny 11-12 manatdan ýokary satmagy gadagan eden soňlar bazarlarda et satýan hususy söwdagar galmady. 2013-nji ýylda hususy diş lukmanlarynyň işlemegine girilen gadagançylyk hem dowam edýär. Häzirki wagtda şol lukmanlar ýarym legal ýagdaýda işlerler. Şu ýyl bolsa ozal stomatologiýa serişlerini ýurda getiren hususy telekeçilerden ýöýte lisensiýa soralyp başlandy. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny diňlediňiz. Türkmenistanda hususy söwda, medisina, transporta we beýleki hususy nokotlary çäklendirmeleriň girdilmegi, telekeçiligi çäklendirýän düzgünleriň ýöredilmegi ykdysadyýet noktaý nazardan nämäni aňladyp biler. Ykdysadyýete ýetirip biljek täsir nähili. Adatlyk radiosu bu barada Ortaýyň Ros Business Consulting agentliginiň analitika departamentiniň başlygy Aleksandr Yakovlew bilen söhbetdeş boldy. Kärdeşim gödeliň geçiren söhbetdeşligi. Türkmenistanda soňky aýlaryň dowamında kiçi hususy telekeçiligiň bir näçe görnüşleri çäklendirildi. Ýagny dukanlaryň, söwda nokotlarynyň, diş we jerýan kabinetleriň we transport hyzmatlarynyň ençemesi ýatyryldy. Bu ykdysady taýdan nämäniň alamaty bolup biler? Экономического, так скажем, бэкграунда, то есть что там. Ýurtda ykdysad taýdan bolup geçýän prosesleri men dol ýerlemedim. Emma agdalan çäklendirmeleriň simptomlary döwlet eýçiliginiň güýçlenmeginiň tolkuny bolup biler.
döwletiň bundan syýasy ýa ykdysat taýdan bähwit gözleýän bolmagyny çak etmek mümkin. Emma anyk gurda aýtmak kyn. Şeýle ýagdaýyň soňky döwürde orsiýetde hem bolup geçýändigini bellemek gerek. Orsiýet bir görsäň kapitalizmi döretjek bolýar. Kiçik we orta biznesi östürip ykdysadyýetiň şoňa dayanmagyny isleýändigini aýdýar. Soň düýüpden başgaça hereket edýär. Türkmenistandaky ýagdaý hem ýurdun ykdysadyýetiniň ösüşi üçin oňuň bir zat däl. Sebebi diňe bir çiň malyň söwdasyna we ýer kompaniýalaryň kuwatyna dayanmadyk. Köp uğurlu we kiçik hem orta biznes tarapyndan gollanylýan deňagramlyk ykdysadyýet has netijeli bolýar. Sebebi islenlik monopoliýa şol sanyny döwlet monopoliýasy geljekki krizisiň esaslaryny goýýar. Любая монополия, в том числе и государственная, это, как правило, история про будущий кризис. Kiçi biznesiň çäklendirilmegi bilen bagly orsiýetde ýüze çykan ýagdaýlara näme sebäp boldy we nähili netijeler ýüze çykdy? Это действительно так произошло, поскольку ужесточились достаточно. Hawa bu döwürden hem şeýle boldy. Kiçi söwda wawatyny düzgünler has berkedildi. Kiçi dukanlaryň formatyna, görnüşine degişli talaplar has berkedildi. Kiçik kiosklar ýok edildi. Moskwanyň häkimiýeti bu syýasaty bilen paýtagtdaky söwdany Ýewropa mahsus şekilde salmak, has gelişikletmek isleýändigini yglan etdi. Emma bu oňy netije bermedi. Mayda söwda bilen meşgullynan dükanjyklar, kiosklar dolandyran ýa-da ustahanalary işleden hususiýetçileriň ählisi uly basy şahsyna düşdi. Olar salgytlar, arenda düzgünleri we beýleki berk çäklendirmeler bilen gasyrly. Moskwa indi bu urdan sarp edijiler. Alçylar üçin amatly bolmadyk bir ýere urly we Ýewropadan hasam daşlaşdy. Orsiýetde bardat ägir doly formata görnüşe geçdi. İr söwda merkezleri, ir kompaniýalar, ir dukanlar giňden ornarly. Каких-то гигантских магазинов. Söwdanyň iri formata geçmeginiň bahalaryň gymmatlamagyna täsiri barmy? Монополизм ритейлеров, конечно, ритейлеры. Söwda monopolistleriniň elbetde hem üpçün edijileri hem de alyjylary özüniň öňe süren şertlerine boyun edýänligi düşünükli. Диктуют свои правила и поставщикам, и потребителям. Kiçi ownuk biznes ykdysadyýeti näme berýär? В нормальных странах, нормальная экономика, диверсифицированный такой бизнес кормит. Kadaly ýurtda, kadaly we köpurly ykdysadyýetli ýurtda şeýle biznes ykdysadyýeti ekleýär. Birinciden bu zähmet ýerlerini, ikinciden giň we monopoliýa tabyn bolmadyk we öz-özüni düzgünleşdirýän hem bahalary deňagramlaşdyrýan bazar döredýär. Üçüncüden bu üpçün edijiniň we alyjynyň arasynda köpurly gatnaşyklaryň döredilmegini, ýagny alyjynyň bir ýerde alyp bilmedik zadyny başga bir ýerden tapyp bilmegini şert döredýär. Ýagny alyjynyň kanagatly bolmagyny üpçün edýär. Bu ýerde pozitiv zatlar köp. Olar barada ykdysadyýet teoriýasy barada kitap köp. Meselem, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ykdysadyýeti transmilli ir kompaniýalary däl esasan kiçik we orta biznese dayanýar. Ir kompaniýalaryň ähmiýeti hem uly. Emma köp amerikanlar öz-özlerini biznesmen bolýarlar, salgyt töleýärler we döwlet gaznasyny doldurýarlar. Tutuş ýurdun ykdysadyýeti olara dayanýar. Ençemi ýurtlarda şol sanly orsiýetde ýagdaý başgaça. Onun näçemesi ir kompaniýa bil baglanýar. Emma kynçylyk döräni ykdysadyýeti guruplandyrýan höregiň gurap galýanlygyny görýär. Kiçik we orta biznese degişli ykdysat çeşmejikler guranyna erwet netijeleriň ýüze çykýanlygyny görýär. Все ручейки экономические засыхают. К сожалению, видим мы нехорошие вещи. Kärdeşim gözeliň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanda hususy telekeçileriň käbirlerine girdilýän gadagynlyklar, çäklendirmeler barada siz näme pikirde? Bu mesele boýunça siziň ýaşaýan sebitiňizde nähil çäklendirmeler ýa-da bökdönçlükler gözeýilýär? Bu barada bize gurrun beriň, öz garaşlaryňyzy, bellikleriňizi, maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biziň metbuat email belgisi gmail.com, email adresim daha turadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azadhabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azadhabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar güneligi programmamyzda Balkan welaýatynyň gelip goşan maglumatymyzy bilen dowam etdirýäs.
Soňky ýyllarda Türkmenistanda ençeme ýaşaýyş jaýlary gurulýar, täze sosial obýektleri ulanuşa berilýär. Şol bir wagtyň özünde ýurdun käbir sebitlerine bolsa ilat üçin ýaşaýyş jaýlarynyň ýeterlik derejede gurulmaýandygyny, hatda mellek ýeriniň hem amatly ýerlerden paýlanyp berilmeýändigini adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan käbir ýaşaýjylar aýdýarlar. Balkan welaýatynyň Gumdag şäherçesinden öý hojalykçy ogul gözel daýda bolsa, döwlet tarapyndan paýlanyp berilýän şol mellek ýerlerinde hem sosial hyzmatlaryň dolu ýoly goýulmanlygy sebäpli ýaşaýjylaryň käbir kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýandygyny aýdýar. Bu barada Gumdagly ogul gözel daýda adatlyk radiosynyň Türkmenistanda habarçysy Soltan Açylwa gurrun berdi. Ýurdun hemme ýerlerinde ilaty mellek ýerleri berilýär, ýa-ni ipoteka jaýlar gurulýar. Şolar ýalyk täze mellekler, täze ýaşaýyş jaýlary Gumdag şäherçesinde gurulýarmy? Başlany hawa gurulýar. Başlany ýöne häzir dolu onu bolup giren ýok, ýöne etajly jaýlar berdiler ýysilere. O da näçe ýylan pensiýa çykanda berdi. Ýaş garda beren adamlar kyn. O da bir dirktança bir artykmys ýok. Az gurulýar jaý. Ýeten ok halka. Mellek meselesine hel çözülýär, ilata mellek berilýärmi? Yok, hiç wagt mellek berilýär diýip eşitdim, bereno. Ýöne ýaşaýyş üçin 20-25 metr, 30 metr şeýle eýle berýär boldy. Şu jaýda soňçuna bolmaly, harasyňda hemme datyňda soňçuna bolmaly. Näçe sot kasabynda? Ay şu 5-6 sot şeýle dar berilýär, kiçi berilýär. Şeýle ýer berilen, şular ýaly geçiren bolsa mellek ýer berilen hojalyklar köpmi? Köp, fally köpdi, jaýdaly girdi, ýaşa otyrly. Jaýdalýalar, ýagdaýyna wora neme komnatlyk talýalar, ikoto 4 otoda talýalar, 6 da talýalar. Ýöne ýerler dar. Ýerler dar bolsa şo göçüp baran adamlara ýanky zeruriýetler bilen üpjün edilýärmi? Gaz diýdi, tok diýdi, ýollar çekilýärmi şol täze hojalyklara? Ýol çekilýär, giz çekilýär, soňra. Ýöne gaz, suw, tok baranok. Onu şol gaz, tok ýok bolsa şolaryň nähilek gün görýärler, näme bilen şolar ýagdalandyrýarlar, nahar çaý gaýnatýarlar. Qyn. Gol erağına toqpağı sabır yarım ödü yıxtuz çektir aqında daqayala. Adasraq adamlar otyrly da gatdaşdaky benleri gazlar bilen ok, toqtar bilen ok. Otyak ýaly da sırda näme dilli? Şu çağallara ýanky garly bardyr, ýaş masalalar bardyr çağaly. Şular üçin kynçylyk dörenokmy? Dörüýär. Mudama da kynçylyk çekýär millet. Çekýär kynçylyk. Gazy näçe ýyl oturan adamlar ýaň çeklen ýerlerde bar. Näçe ýyldan toğry. 5-6 ýaşandan hora gaz baran ýerler bar, tok baran ýerler bar. Täze gurulary baranok, berilenok, tok da berilenok, suw da berilenok. Gaz da ýok. Indi şunu näme ýaşaýjylar hekimlikleri arz eden oklarmy? Näme bilen düşündirýärler adamlar näme ýaşamaly, gaz ýok bolsa, tok ýok bolsa? Parýaly. Hekimde ay gödüňini tutur diýe soň ödi 5-10 ýyla barýar. Çeken ok wagtyny. Soň bir mahal bolýar. Şolaryň täze hojalyklaryň suw meselesine nähili? Häzir baranok suw. Ay olata söhbetdeşligimizi öldür edip, howda goýdurýarlar puluna, şona mitýärler. Howda gurunýarlar. Habarçymyz Soltan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan sebitiňizde sosial meseleler boýunça nähil bökdönçlikler gözeýilýär. Bu barada bize gurrun beriň. Öz araýşlaryňyzda belliklerinizi ýa hem belläp geçirmýäli biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimde uradyň. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde şu bölegini ýatladyp geçesim gelýär. Adatlyk radiosu ýylyň soňuna gabatlap 2014-nji ýylyň dowamyna bolup geçen käbir möhüm wakalary özünde jemleýän ýörite video ýadygyny, infografiki we ýylyň käbir möhüm wakalaryny öz içine alýan ýörite makalalar taparyny çap etdi. Mysal üçin Islam döwletine inni näme araşýar? Rubliň çökmegi migrantlara darba urdy. Iň köp Google edilen sözler ýaly makalalar olaryň diňe käbirlerdir. Video ýadylara tomuş edip makalary okumak isleseňiz, size Adatlyk radiosynyň adathabar.com web sahypasyny araşýar. Web sahypamyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, Adatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerlap bilersiňiz. Şeýle-de kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz.
Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtaýarys. Azat radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Habarlar gündeligi programmamyzda Türkmen owan serhediniň golaýyna bolup geçen maglumatymyzy bilen dowam etdirýäs. Owansanyň Gumdag welaýatynda Muhammed Nebi komandir Talibana garşy görüş alyp barýan yerli türkmen ýaragly toporunyň ýolbaşçysy wezipesine saýlandy. Komandiriň halk tarapyndan bu wezipe saýlanma münasibetli kalaýzal etrawyna dawara geçirilip, oňa Gumdag welaýatynyň welaýat geňeşiniň agdalary, yerli hökümet resmiýetleri we il ýaşullar gatnaşdylar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Kawla habarçysy Şamerdan Gulum radyonyň berjek maglumatyny dinläliň. Demirgazak Gündogor Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň yaramazlygyny yerli resmiýetler aýdýar. Gumdag welaýatynyň ençeme etrafynda talip ýaraglary hereket edýär. Ýöne türkmen ýaraglarynyň komandiri Muhammed Nebi Güýçli bu welaýatyň kalaýdal etrawyny asuda saklap otyr. Şo sebäpden ony yerli ýaşaýjylar ýene türkmen ýaraglarynyň komandiri saýlady. Nebi komandir indi 5 ýyl gurrak wagtdan bäri talip jeňçilerine garşy görüş alyp barýar. Güýçliniň aýdyşyça 1500-den gurrak il ýaşullary toplanypdyr. Ony ýene halk Talibana garşy görüş alyp barýan ýaraglaryň komandiri saýlapdyr. Kalaýdal etrafynda ýaşaýan dürli milletler Nebi komandiri goldapdyr. Men komandirlik wezipesini terk etmek isledim. Ýöne halk ruhsat bermedi diýip olaýdýar. Uluswaly, Kalaýzal, Türkmen, Peştun, Özbek, Hazara, Tajik her ýylda 10-15 neferi jemliýor. Aýtýor, merdimize biz goýjak. Talip jeňçileri türkmen ýaraglarynyň üstüne ençemegede hüjum etdi. Hüjumçylaryň arasynda Özbegistanyň Islam hereketiniň agdalary bolupdyr. Nebi komandiriň ýaraglarynyň 2 yerli başlygam arada talip söwüşçiler bilen çatışykda helak boldy. Nebi komandir talip jeňçileriniň wadaşa ýurtly jahatçylaryň hergedeki hüjumuna gaýtawul berip gelýär. Luqman rahmetullah hanyň aýdyşyna garanda halk Nebi komandirden razy. Ony ähli halk goldaýar. Nebi komandir Talibana garşy görüş alyp barýan ýaraglaryň ýene 1 ýyllyk komandiri saýlandy. Nebi komandir halka zulm eden ýok. O başgalaryň halky gynamagyna ýol bermeýär. Şonuň üçin kalaýdalyň ilaty Nebi komandiri himayet edýär. Komandan Nebi 5 ýyldan bäri zulmy sütten merdime eden ýok. Şonuň üçin hemme kowmlar üýüşüp ýeneden 1 ýyllyk hyzmat etmek üçin doga berip komandan edip goýduk. Nebi komandiriň ýaraglylaryna 1 ýyl töwerege halkara güýçleri aýlyk töledi. Awgan hökümet hem ok ýarag bilen alkem öpçün etdi. Emma Nebi komandira esasy halk kömek edýär. Nebi komandir öz wezipesine dowam etdirmek üçin ýylda halkdan ses alýanlygyny kalaýdalyň il ýaşullarynyň biri Şükürler işan aýtdy. Razy we saýratlar. Olam diýsem ona 5 ýyl boldy. Kabul etdi razy. Yine merdim rayını alıyor. Onlar hemmesini topladı şu yerde. Merdim rayını yine aldı. Her yılda toplantı 3 milyon ediyor. Kovumdan rayını alıyor. Kovum oymanı saklap atıyorlar. Muhammed Nebi Güýçli öňki Sowet goşunlarynyň Awganistana çöküş eden döwründe hem müjahidenleriň meýdan komandiri bolup basyp alyjy güýçlere garşy ýaragly görüş etdi. Dünýä jemgyýetçiliginiň ýardamy bilen Awganistanda täze hökümet orta gelenden soň ol öz ýaragyny döwlete tapşyrdy. Ýöne soňky döwürde talip jeňçileri regionda güýçlenip başlandan soňra halkyň haýyşy boýunça eline ýarag aldy. O talip söwüşçilerine garşy Nebi komandir görüşe başlady. Gepleşigi taýinlap Azatlyga ýetiren Şamerdan Gulum rady. Hormatly dinleýijiler, Türkmen owan serhedinde bolup geçen wakalar bilen baglanşykly serhetden Türkmenistanyň enjamlary alynady bilen 22-nji dekabrda çap eden maglumatymyz Azatlyk radiosynyň azathabar.com web sahypasynyň okuyjylarynyň arasynda uly gyzyklanma döredip oňa ençeme tesir gelip gowşupdyr. Öz adyny polkovnik diýip beýan eden okuyjymy serhedi goramaly eskerler mal wakmaga gitdimika. Talibany düşman etdi. Serhedi gorajak diýen yerli türkmenlerem özüne düşman etdi. Daşary siýasat bolaýşyn diýip öz araýşyny jemläpdir. Polkovnik ady bilen tesir aldyran okuyjymyz hem serhetçilerimiziň bolşuny iksan traktora çykyp bilmedik ýurdu gorap bilermi diýip sorag alypdyr. Hormatly dinleýijiler, bu mesele bilen baglanşykly tesirleri okumak isleseňiz hem de öz tesirleriňizi
galdyrmak isleseňiz, size Adatlyk radiosynyň adathabar.com web sahypasyny araşýar. Web sahypamda Türkmenistandan ojak.org arkaly girip bilersiňiz. Şunun bilen Habarlar gündeligi programmamyz hem geçirip gutarýar. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdim. Saatlara kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda diňläp bilersiňiz.